Peýda na bunu hoş raý noçaş noçaş atyranda nu peýda şu bilen koltuk bilen aý. Arçalyk. Çet arçalyk. Bolýa seret bir zat diýjek. Barmy so nämeň barmy agursi barmy ýanyňda. Gynanýan. Şuny görsem bara gynanýan ama indi prikolam tutasym geldi. Bu ýasalýan editlerden soňra bara lent neme keşfetime geçýän. Diňe şuň üstünden düşýänim. Karaç suraş stream gim. Näçe oýun? Özüňe göwnüň ýetedimi ýa bu gün boşmy? Kaka obişny bolşuň ýaly. Seret. Ha? Entek bu şu wagt utubersiň dogry. Boýnuma alýan utup geziber. Entek bularyň şu wagt seni söýji söýji näme edip ajy ajy çykarmasy bardyr. Hiç ýadyňdan çykarma. Düşünýäň dälmi? Okap bolduňmy kitaby? Onnoň hany sen oka paka kita. Onnoň näme? Ýaraňa näme stringiň bolanokmy? Gaty gysýam arasyna girýär Diňle, diňle oýun bu. Oýun. Ad üstünde. Gel üç oýun. Barlap göreris mesele ýok. Jezalydyr. Näme sen sen bilen haçan men jezasyz oýnadym şony aýdany. Hele utulsaň ol jezalam taýyndyr. Ugrat. Hany arkadaşlar hemmämiz ekran. Daway daway hemmämiz ekran podlistiraly gaýrat edip. Chat hemme her kim on adam efir badlissa bas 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 Efir badlissa badlissa chat surat stream gazirokka efir badlissa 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 Yamat Skin King of Nobel Oraz Aýym Sora Abdullah 40 Efir padlissa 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 bas bas bas. Sıraç Arda. Ne Arda? Bilýän, bilýän, bilýän. 12 bin, 12 bin, 12 bin, bas, bas, bas. Mümkin haçan barlaý biz? Şet. Ýazmalylar ýazyň şuny görüp. Üçe kız, üçe kız, üçe kız. Hakan 17. Dört gül, dört gül, dört gül, dört gül. Ben birinji gezek şu garşysyna maňa taýda haýran galdym. Üçe kız. Yamaç. Bile. Aka! Gel. Gel! Daway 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 daway. Çekil! Çekil! Go go go! Üçe kız, üçe kız, bas, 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 bas. Hemmämiz bile. Soňky on sekunt. Soňky on sekunt. Bas, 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 bas. Yamaç, spasiba Yamaç agam. Ellik tellik ýok. Bile 12 bin gitdi. Ellik ýokmy? 20 k. Ýo, 23 näçe gatda? 20 kan 64 gelse. 25 galypdyr. Ömrüň bolsun ha. Ha. Boltuk näme boldy? Demir aga salam aleyküm. Näme boldy goltuk? Gürlesene gürle. Gürle hany seniň gürleşiň hany diliň nirde diliň. Gözle içiňden diliňi. Agzyň içinden diliňi gözle. Näme gürleňok? Ä, Gürleme girdi. haýwan wagt gutaran däldir. Seret, şon ýaly. Gutarmasan gelen wagty bildirýär. Özüň gowy sezendirsiň-le şu wagt. Näme edip oturandyrsyň? Agursyň ýanyňda dälmi? Başyma saçýarsyň otursaň. Kim kimiň nämesine sokan özüň gowy bilersiň indi. Soňky 20 sekunt 50 ataýlam Allajan. 50 hemmämiz bile bas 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 bas. 50 bilen 50 bilen Allajan. Ýabaç bas. Bas bas. Geldim işte dostum yüzün gülsün be Yar Bas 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 bas. olsun be Halimizi bir tek Allah bilsin be Ben varım yanında yalnız değilsin Sagja bol agam sagja bol. Ýüregiň ýeter. Geliyoruz dost kavgana. Ýamaç Kojawaly dobr Oraz Nagmat. Sol boş tantana. Hepimizin gözlerinde Gaty däl atda 3x-de gowy atdy. Bizem 3x atan bolsa 60-70 bolardyk ol. Barybir. Düýnki düýnki. Raşo. Yo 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 ceza diňle bir bir däl jezaňy ber çekýän men saňa jeza berjek jezaňy ber. Onýa bir bir zat ýok. Eliň 5 gezek ele ogşaýaň, tualetden gidip özüň gözleýäň, eňilip güjügim bolup gelýäň, eňilip güjügim bolup gelýäň. Tualete gidip eliňi sokýaň bar. Seret, diňle. Diňle. Sen özüň edeňok şu jezany. Azy meni klinda sokma. Utýana. Gaçyp gidýäň sen. Musor bir gezek ut. Näme gelip çykaýlana bol bol. Ýo, diňle men. Bol jeza ber. Bol jeza ber, bol jeza ber. Sen jezany ber. Sen özüň et biljek jezany ber. Men çekýän soň men saňa jeza berjek. Düşünýäň dälmi? Düşünýäň dälmi? Men saňa jeza ber diýende, men Diňle. Seni özüňe gezek el saçyň syr. Bäş gezek el ogşa saçyň syr. Ýo, ýo, ýo. Diňle. Ýo. Ber onda, ber, ber. Bol et. Men saňa diýip otyryn. Jezaňy normally ber. Uruş zat gerek däl. Götüň buglama. Saçyň syraý saçyňy. Men saňa diýip otyryn, eşitýäň dälmi? O klinte sokdurjak diýip pikir etme, klinte giremok. Arkaýyn oturyber sen-de. Jezaňy aýt, normalja jezaňy ber, çekjek, soň jeza berjek diýip otyryn saňa. Boldy ber jezaňy ber. Göreýin saňa görä berjek bol. Saňa görä däl, jezaňy aýt, üç jeza aýt. Düşündiň dälmi? Üç jeza ber, birini saýlap ederin, mesele ýok. Ondan soňam jezamy berjek, daway. Daway. Bir eli ogşaýaň bäş gezek. Soň. Iki. Hı. Ýa üýtgemek gerek däl, üýtgemek gerek däl. Sen üýtgärsiň öýdüp otyryn şu sen. Yo, arkaýyn bol. Men sen utup ýöre, utup gören oglan men sen. O ömürde bir gezek däl, utup gören oglan arkaýyn boluber. Men özüm gowja jeza taýýarlap otyryn saňa. Şonuň üçin özüňe görä aýdyber jezaňy. Daway. Daý oýun oýun bolsun hem. Aýda bir el ogşaýaň bäş gezek. Bolýar. Iki. Futbolkasy arzanmy bu günki futbolkasy? Daway. Daý risk riski. Iki indes indis indis indes bolup tans etýäň. Indiski tans. Üçünji e, kelländen şampun guýan, şampun getirip. Bar. Iki indiski tans dälmi? Bolýa men tans etjek. Daway goý aýdymy. Nädip etmeli? 2 minut dälmi? Sen häzir bar ya götüň turup haramzadalyk etseň gaty görmegin. Hudaý kesin men sana tans zat normal jeza berip oturyn. Häzir huý edetseň menem huý edetseň. Bolda diňle, ey diňle. 3 jeza berdiň dälmi? Birini saýladym men. Daway. Görer, görer. Aýdymy goý aýdymy. Men tans etjek.